İyileşler. Assalamu alaikum. Bugün aynayız bilen keden gepleşimizin devamını yemetmek için ekrana çıktık. Bir topar soru geldi. O iyileşlerden. Şonu bir aynayı düşündürüp bersen. Salam Saparağa, salam iyileşleriniz. Kurban bayramlarınız kabul olsun. Emeğiniz kutlayan, yetip gelen bayramlarını dilen. Şu geçen sapardaki gepleşimizde devam ettirmek maksadını gözüňüne tuttuk. Sebebi şu ýazypsyňyz nusxalaryny nädip alyp bolarka, ýa-da şu nusxalaryň iyi beriljek salasyny nädip alyp bolarka diýip. Şuňa diýme da taýýarladyk. Şu bir nusxany 100 adam bolsun, 1000 adam bolsun hemmesi ulany biler. Diňe şu aşagyna gol çekenni iyi berjek hatyny raspечатка eden soň şu aşagynaky nemesini adyny ýa-daýmaly el bilen adyny goluny hemem şu ýazylan taryhyny, günni, çyslosyny, aýyny, ýylyny ýazsaňyz ruçka bilen şu raspечатка sahypaň aşagyna ýeterlik bolar. Şu barada bir gurrunga däsek diýene menem şu inglişçe nusxasyny taýýarladym. Ýöne şol inglişçe bolsa-da näme berýäniňiz size bir kagaz inne dilimizde bir düşündirip bereýin. Şu özüňiz onu Google'a salbam terjime edip bilersiňiz bolenim. Onda da gysgaça bir mazmunyny gurrun bersem. Bolýa, aynay bolýa. Onu şeýle şu ekranymyzda görüşimiz ýaly Türkiýede esasen hem Türkiýede ýaşaýan Türkmen diasporamyda gönükdirmek isledim. Sebebi şu taýda iň uly möçberdäki diaspora Türkmen raýatlary ýerleşýär, ýaşaýar, işleýär. Şonuň üçin hem ana şolar okut diýär, şu türk dillerini öýdüňizden bilýäňiz. Şu okutlaryna barsaňyz, şu taýda şu YouTube'da şu bir saparda gepleşip geçirdi şu Türkmen raýdaşlaryna ilatyna uly kömek berýär, hemem şu ýuridiski kömegini el uzadyp bilýär, ýuridiski kömek bermekde, maslahat bermekde, şu galan ýagdaýlaryňyzda çykansyz ýagdaýlarda kömek etmäge taýýar şogy. Ondan başga da meselem diýeli şogyň üstüni bara köp bolsa, ýa-ni ýututanyň sany köp bolsa, o ýa-da başga adwokatlaryň, okutlaryň salgysyny berbiler. Sorap iýdip şeýdip saňyz uğurny gowalarmy kadýan. Indi bizden nähili kömek gelbiler. Şu ekranyňyzda görýän nusxaňyzy ýene-de stopa goýup durup deptere göçürseňiz, onu el bilen ýazsaňyzam bolar. E-mail bilen ýazyp soň print etip iberseňizem bolar. Aşagyna familiýaňyzy, adyňyzy, goluňyzy çekip tapaw ýok haýsy nemede iberseňizem bolar. Ýöne düşnükli bolup ýazylsa yeterlik diýjek bolýanna. Bu hatyň mazmuny şeýlerek bolýar. Gadarly organizasiýa men plany Türkmenistanyň raýaty şu hatda çizde Türkmenistanda bolup geçýän wakalar barada ýazýar. Ýani adam hukuklarynyň berjaý edilmediligi barada hat ýazýar. Näme şey diýip sanak diýär. Şu taýda şu hatda sanaýanda adamyz hiç kime näwelli sanjymlar öý aýlanyp hiç kelmet karta salynmazdan kanuna laýyk däl halatda. Onuň şu taýda hemem inglişçe näme diýär? Bize krizisni situasiýa skoro pomoć diýilýär, nasionalny emergency diýilýär. Milli tis kömegi gerekdir diýip şu taýda ýüz tutýar. Ondan başga da ýurtdaşyna galan şu Covid esasly ýurtdaşyna galan migrantlar dälle şu gelip gidýän adamlaryň galany Turkiýada, Indiýada, Rus Federasiýasyna galan iýleşlemiz barada da agdak geçýär. Sebebi olar o taýy işlemäge, ýaşamaga barmadykda olar o taýy iş üstünden, okuw üstünden gidip gelýän adamlaryň biri, olar hem şu taýda galy. Şu zatlar agdalýar şu hatyň üstüne. Punktlaryny
Men size misal üçin beýan edeýin. Misal üçin hemem gapylary açmakly talap edýäs. Sebäbi gapylar öz raýatlaryna hemişe açyk bolmaly. Hiç zada garamazdan, hiç hili şertlere garamazdan, iň ekstrem situasiýalarda da uçoklar öz raýatlaryny dünýäň her künjeginiň almaga haky bardyr. Oňa hiç hili şo barjak aeroportlarynyň hiç hili böwet bolmaýar. Şoň üçin hem biz hatda şonu talap edýär. Talap etmekden başga da şo gapylar açylan soňam içeri girjek adamlary iýerlemaly däl. Hemem şol prosesde şo halkara guramalar tarapyndan şu Türkmenistan haqqy jenaýetkär hökümetiň edäjek taýarlayan praktikasyna almagyny ştada haýyş edýär. Gapylary kanuny ýagdaýda açmaklyk we raýat iýerlenmesini, jenaýetçiligini besetmek. Öz raýatlaryna açyk gapylar halkara guramalar tarapyndan göz astyna saklamak. Yani oňa monitoring diýilýär. Şo taýyk näçe adam girse islanyp atýan şoda adam çykmaga haky bolmaly. Şol halkara institutlar tarapyndan göz astyna bolsa, şo edenetlige ýol berilmezlik. Maksat şu hatyň maksady şol. Ondan başga da türkmen raýatlaryna degerli kanuny gollaw bermek. Ol bolsa daşyndan edilmeli zat. Ýani hagda geçen türk awkatlary tarapyndan kanuny gollaw sebäbi adam içeri girmekde kanun tarapyndan taýýarlykla gitmeli. Öz edibiljek zatlaryny göz astyna alyp gitmeli. Ondan başga da COVID-19 we syýasy ansanperwerlik gollawuny bermek, onu kontrolle göz astyna saklamak. Bulam şu halkara institutlaryna ýüzlenýär şu hatmazda. Sebäbi ýöne ansanperwerlik gumanitar berip göýbermelýän zat ýok, ana berileni bilen hem ilatda hiç zat berilen ok, ol gaýtam Qarabağlar bahasyna satylyp otyr. Şonu göz astyna almaly, diňe berip elini çekmeliler, nire sarp edilýär, kime berilýär. Şo zatlary monitoringini ýapdyrmak isleýär halkara institutlaryna. Ondan başga da türkmen raýatlaryna edilýän bir kanun tanjymlary monitoring komissiýasyny uğratmak Türkmenistanyň içine. Sebäbi bu tanjymlar olaň öz ýörite maksady var. Ona münasapara özüňiz has menen has gurrun beräýseňiz. Bor aýnagy buny diýre uğratmaly. Şonun bir aýdyp berseň şu adresi nemesi biz aşagyna sylkasyny goýýarys. Bu şu organizasiýaň özi United Nations Human Rights emamyň filialy Türkiýe Respublikasyna yerleşýär. Ýani şu taýda ekrana biz e-mail adreslerini goýýarys. Ondan başga da telefonlaryny goýýarys. Ondan başga da yuridiki adreslerini goýýarys. Islese adamlar e-mail bilen ýatsyn. Ýöne e-mailin gapdalyndan hakykat hökmüne goýberseler hem has bolar. Onuň bir belek geçek zadym var. Şo awkatyň üstü bilen iýerilen hat has güýçli ýöreýändir. Haýsy taraplaryny alanda da. Mysal üçin bir awkaty ýüz tutsaňyz 30, 40, 50, 100 adam bolup şo awkatdan hemmeňizin hatlaryny jemlese, hersi bir aýratyn gutuda bolýar. Her kim gutusynyň içine salýa hatyny goluny çekýär, taryhyny goýýar. Emma şo bir 50-100 awkat bir uly karobka salyp şu edara gönükdirse, şol adamlaryň ünsüni şu edaradaky, organizasiýadaky adamlaryň ünsüni hasan çekýär. Sebäbi ol üýşürip ýanky şol ses vermeýärlik zat bolýar-da. Güýji has köp näkili diýsem, bu täsirli bolýar. Petisiýa diýip ýadyňda düşýän bir agdadyk petisiýa. Olam aksady sebäbi köp illeşlemede e-mail bolmady. Şo e-mail bolmandygy üçin hem şo petisiýa diýilen zady biz intern amalaşdyr bilemdik. Şo petisiýa diýmeklik ýöne kagaz üstü bilen petisiýa bolýar-da. Petisiýa aslında internet üstü bilen elektronik petisiýaň bereňi biz hakyky kagaz petisiýasyny iýerýär şuýda. Ol has täsirli bolýar. Ana meň diýjek bolýanlarym şu.
Aynen. Sağ ol. Ben bunu biraz giyinişlerini düşünürüm. Adamlar yağday katı, ağır, öyle düşünüksüz. Yani koronavirüsün ölüyen ilattan doktorluğun ukol edip öldüren adam tiken. Ne şu sayda ne için dilen doğru çıkıyor da orta. Türkmenistan'da şu an bir katı gen teğetin yağday var. Bular yalak yağdayda hiç vakit, hiç devlette hükümet otuzga gidenlerdir. Gitmelem değerler. Bular otuzga gittirdiler. Senin hükümetiniz şu an yok. Ben fikrimce. Bunu, bu oyunu başka güçlere diye koronavirüsten bilginiz olsun. Hiç yerde entek şoň dermanı yok, ukolum yok, öňünden vaksinasiýasam yok. Bu da atlan hemmesi yalanlar. Ana doktorlar sırrı daşına çıkarmalarla kağıda gol çektirýärlermişin. O da atlarım kanunsuzdur. Doktorun sırlı zady bolmaly haky ýokdur. Diňe yani pasient bilen doktorun arasynda bolýan zatdyr. Ne şular ýalak gen hadiseler bolup dur. O akıl huşu yernäki adamlar ne wezipesiz eskerlere esasan men eskerlere ýüzlenýän. Şu wagt ýurdun içinde hökümetiň ýok. Ýöne şu Türkmeniň şu wagt yani epidemiýa, karantin diýip şol deben bir hawasyň içinde yani karantinaya gidip o burtlan arasında aragatnaşı yapıp adamlar birbirinden habarsız olur yala gidip bular adam öldürýärler. Doktorluň eli bilen. Doktorluň köpüsi aýdýaram diýär-de. Ne edip biljekler adamda ýok. Ukol eder, onuň sen janyňdan geçmeli bolýan diýerler. O da bizimkilerim neme ýalak da görürler. Urbanlyk goýun ýalak gün barýarlar da. Ukol edilen soň 2 günden 3 günden ölýärdi adam. Ne men Aktepe'de ýaş gelin, göwreli gelin gyzdyrýan neme diýe doktory bar ýa. O aýdýarlaram diýer. Jimine ukol edýär, onda seni bölürsiň diýerler diýerde. Ana 2 günden bana cenazasyny berýärler ýerine. Başka da kän bular ýalak suçy entek bir de hemmesi ýetenok, ýetmese mümkinlerle. Ne ýurdun içinde şolar ýalak bir tüýtlük anarhiýa bar. Yani iň aktiw nemeni hatardan çykarýarlar da. Yani garşylyk bir zat bolmady ýalak 25-30 ýaşlarynaky adamlary hatardan çykarýarlar. Ukol edip hatardan çykarýarlar da. Maktad näme bolup biler? Hem çukarry adamlary däl, çağalary däl. O ýaşda hiç tüýdük privivka diýilen zat bolýan näler. Hawa şu daşnaky taýýar bolup oturan adamlardan biýdin etmeklik hem zady sebäbi daşnak oturanlar hem adakany garan saýgary otyr hem zady bilip otyrlar, analiz edilýärler, hem näde dogry ediljek hereketi bolanok diýilýärler, öz sesini goýulýarlar. Onuň adamlarda bir düşünje bar. Bizim çaňda çykmaz diýerler. Adamlar şu düşünje tertip kiredýän sebäbi ana bir misal getireň. Şu döwletimizde saýlaw geçirilende o saýlawlar bizim seslemede garamadan netije çykarylýar. Ýöne şu şeýle de bolan da bizim seslemede ýygnaýarlar da şular bar, şunyň sesleri gerek däli bilen oklar. Şonu gapy barıp ýygnaýarlar, üstüne barmasaňam. Şu näme alamaty? Sizin sesiňizin güýjüniň alamaty. Sizin sesiniz bolmasa şolar statistikadan ýaşa bilen oklar da olar bir zat. Şonuň üçin ses içinde bolsun, daşynda bolsun, ses çyksa, bulan gorkýan zadyr ses. Sebäbi bilimli sesine hasam gorkýarlar. Şonuň üçin sesiňizi bermäge, hatyňyzy ýazmaga hiç
özüňizi çetde saklamaň. Bugun ertäge goýmaňda şonu beýleňizi goşaň sebäbi her bir ses öz agramyny tapýar. Her bir ses ullukan goşan öz ýurduňyzyň taryhyna uly goşan goşýaňa sebäbi bular ýaly mümkinçilikler ýaly netibe ýa bolar ýa bolmaz. Aynagy biz ştaýda guturaýaly, bunu gaty uzaltsak soň diňlemede kyndyrak bolýam kanýan. Şeýlere aynagy senen bir hoşlaşsaň. Edip halkym menem şu özgüregimde siziň hemmeňiziň janyňyzyň sag bolmagyny, hemem şu daşda öwrüňizde bolup geçýän zatlardan esewan bolmagyny, bileňizde habar berip durmagyny, maslahat berýän, hemem asuda asman arzu edýän, şu öýüňizde jaňlaşaňyzda da bir sözlem aýdyp galsaňyzam aýdyp galyň. Her kim mara şu özüni gorasyn, ýanky agdalan zatlardan sebäbi her kim özüni gorasa bütün halk bolup ýene näme bolsa da diri alar. Hemem ýeňişimi de ýeteriz inşallah. Sagaman oturan adamlar sag boluň sapara. Bolýa sag boluň, saglykda görüşelim adamlar.